Balkan velayetinin Türkmenbaşı şehrinde VPN ulgomundan peydalanyan rayetleri gödökçülük güçlöndü. Şuunlar şehrin kanun gore cedaralarının iş yerleri, VPN ulgomundan peydalanyan yaşaycıların öylerine ve iş yerlerine reytleri geçir yerler. Bunun bilen bir vaqta büccet iş yerleri, VPN ulgomundan peydalanmacaklıkları barada dilhatı yazmaa mecur edil yerler. Milli howpsuzlyk ministrliginiň we polisiýanyň jinayat aýtdyryş bölüminiň işgärleri her gün 3 gigabaytdan köp internet ulanyjy adamlaryň öýlerini ýa ýyşyrlaryny aýlanýarlar. Olar bu adamlaryň mobil telefonlaryny we planşetlerini barlaýarlar. Dip Yağdaydan Habarlı Çeşme Azadlık Radyosunun sevitteki habarçısına gurrun berdi. Turkmenistan'da, Sholsan'da, Balkanda öy internet hızmatları Telekom Ara Kampanyasının Balkan Telekom Elektrik Ara Atnaşık Kerhanası ve Mobil Internet hızmatları Altınasır Yapık Görünüşlü Paydarlar Cemiyeti Tarapından İlata Hödürlönyerik. Çşəm sözün öviə kanun Balkan Balkantillikomun ve altınasının interneti e arkalı haysi encamda internetten aşı köp peydalırlandığını anıklayarlar. Olorşul encamı onun modelini ap, yaşıcılardan onu bir mev Enjamynyň içineki ähli maglumatlar öwrünülýär, hatda enjamyny ösürlön maglumatlar bolsa, kanun gowrýjylary olary ýöryti töltümler bilen täzeden dikelýärler. Eger maglumatlar türkmen fiýasatyna gawap etmeýän bolsa, onda olary raýaty toslama günä yöň kap onuň turmät togluny hükem ediljekdi we arada atýarlar. Bu ýagdaýda aman galmow üçin ýa paraw bermeli ýa da ýokurdy tanış tapmaly. Deyip, çeşmeyimiz belledi. Onun aytmanı ora tölövlü VPN ulomundan peydalanan yanşaycılardan onu kümden satın alandığı sorol yarı. Birinciye dek saklanan rahitler, bir günün duamında sorog edilip, duydurush berlip goyveril yarı. İkinci ya üçüncü dek saklanan adamlar VPN-i kümden satın alandığını aytmasa, 10 gün tuzsoğlukta saklan yarları. Eger ol adam 10 günün duamında VPN-i kümden satın alandığını aytmasa, onda onun tuzsoğluk möhlöti on beş günü uzoldu. gurdulýar diýip bu ýagda ýaşaýan bolan <manyolimansız> ýaşajylaryň biri bir anonimlik şertinde aýtdy. Munyň bilen bir wagtda havarçimiz budjet iyi şäherleriniň öz maşgalasynda VPN ulumundan peýdalanmajaklyklar barada dilhaty ýazmaga mejbur edilýändigini hem habar berýär. Geçen senbe uni polizia bank ve mali pudogunun kabir mekteplerin ve beylik edar kairhanaların iskairlerinden dil aldi. bu dil hatında Türkmen internetinde ähli hyzmatlaryň bardygy, ony böwsüp geçýän VPN ulgamlaryny ulanmagy zerurlygyň ýokdygy we raýatyň YouTube, TikTok saýtlaryna we porno maglumatlaryny görkezän platformalara girmejekdigi aýdylýar. deyib Dilkhati vilen tanish olan büdjet ishgari aittayi. Onun sözün ogera, Dilkhati da raaytlarin yurdung Medeniyet Ministerliği tarapindan tasiklanan. Qoşadırnaq için de Türkmençiligi qavat geliyan, ahli daşar yurt filmlerini Türkmen sahitlarinda tomosu edip biliyandigi hem aydilyari. Dilkhati, büdjet ishgarileri Türkmen sahitler tarapindan hudurlunyan filmleri tomosu etsektigini, eger VPN ulgomindan peydalansi, Onda isleýni darsyndan öz islegi bilen isten çıkjakdygyna hem wada berýär. Dip büdjet işgəri sözünə qoşdu. Adatlıq baydılanlar barada şəhər həkimliyi və polisi müdirligi. Milli Xobsızlıq Ministerliyinin velayət bölümü bilən xabarlaşıb, qoşmaça maglumat ya komentari alıb bilmədi. Dünyada in hayal və in qımmat internetli yurtların biri bolmonda qaliyyəm Türkmenistanda həkimiyyətlər ilat üçün qarəşsız mağlumatların eliyyətlərini yıllar voyu çəkləndirib gəliyər. Ýurtda iri sosial torlar, messenjerler we garaşsyz xabar veb-saytlary petikli bolmandygy halyary. Marvel aýdyrym çöl ýerlerinde mal bakýan çöponlar ýitki çekenligini aýdarlar. Adatlyk radiotunyň gerli habar satulyny gurulmagda şolan çöponlaryň töllerini görä, öwrü meýdanlarda möjüklüklerin sany köpölüp, olar ýidigderli sürülere topularlar we maly daýly ýarlar. Birnäçe çöponyň aýtmagyna görä, şuňlar malyň ýidine düşmek kynlaşypdyr. Adynyň efirde tutulmazlygyny soran çöponlaryň biri goýun sürüsini öwrüne mal bakmak üçin ruhsat berilen giňişlikde, bakan wagtynda bir hepdede 2 ýa-da 2 möjüklüklerin toplandygyny gurulmagy Men öz gusumdan 5 km daslıkta mal bakmalı bol yarın. Men ot azlık eden son malları her günü gusda akı yatağıma getirip bilmen, garan kıda meydanda yatmalı bol yarın. Sulu sonkı bir hepte de iki yedik menin malıma meydan iti, möcök ağız urdi. Yoksa menin yanımda üst tane iti hem bar. Ol möcök her gedik malarlarıma gelinde içinde yedi sekki tanesini yaralap gerini edini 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 Mundan ozol meydan iti köp mal yaralamazdi. Mümlör çoq oyundan degse ikut tanısına degerdi. Dip de. çopon gurrum verdi. Yerli çoponlar adat çomallar ne goşlarından bir neyce kilometre uzaklıkta bakyarlar. Olar goşlarım tövrevinde yeterlik otum yok doonay derlar. Şu sebepten sürülörne çöle akidiyan çoponlar giyicilerine şol yerde meydanda yatmalı olyarlar. Azatlyk bilen gürleşen çopondoryň biri soň hepdelerde möjüklüklerin sürüleri has köp topulup başlamagynyň olaryň sanynyň köpölýänligini aňla diýär diýip beldedi. Çoponyň söýlerine görä bu ýagdaý maallar gyrylyp maddi ziýan bilen çäklenmän eýte çopondoro da köp salyar. Bir hepdede 2 ýerdek her 3 gündän 7-8 maallar daýlap dursa, ol gowulyň alamaty däl. Bu meydan itiniň köpöllendigini aňla Ul häzir maallaryň goluýunda gezýär. ertesi giden açık çöl meydanın içinde 10-12 volp geliverteler, menin çopan itlerim hem oların karşısını bir türk bilmezler. Son olur adıma topulsalar hem bizin elimizde korunmağa da adımız yok. Dip çopan gurrum veriyar. Köp yıllap mal bakıp kazan çediyen tecrüveli çopanlar odal kıyılarda, goşlarda, goşa tüpeng, yeke tar tüpeng yali yararları saklamağa usat berilendigini yatladiyar. İndi haytı qosu bar taŋda hiç birinde tüpüng yok. Odolki asulu çopanlar edil meydan itlerini atmatylar da, hova atıp ulury qorquzdirdiler. Sunku gün biz çopanlarda maallarımızı meydan itinden gorumaga, özlerimizi gorumaga hiç bir mümkinçilik yok. Sol waptın maallarımızı ve özlerimizi meydandaky yavyny yırtıcylardan gorunma üçin bizlere yaraq tüpüng ve pesin oqqa tidir urulge Dip çopon aýdyar. Adatlyk radiosynyň gürrüňde şolan çoponlar möjüklerin mal türlerine hüjümlerini ýygyjamlaşmagy derarly çeken gitgilerini hatam köpelmäginden howatirlenýändigini aýdyarlar we olar öňdäki gyşyň hatam agyr şertlerde geçmäginden aladalanýarlar. Çoponlar häkimetler tarapyndan meselä üns berilmäginä we kömegä mätäçligini aýdyarlar. Daşarkı dünyadan üzüngü valiyan Türkmen fiyasatına 30 yöl bəri, yekətək yol Dünya prezidentin ağırlığı ve atalık aladosu yurdun içerikü ve daşarık fiyasatını şekillendiriyer deyilen düşünce öngü sürülyerdi. 2020- 2022. yılın mart ayına prezident ve dipesi öngü prezident kurbanını Berdi Muhammedov'dan onun 40 yaşlı oğlu Serdar Berdi Muhammedov'a geçirilenden sonra Türk Mayıslanı yağdaylar üyitküdi. Eki lider fenomeni emele geldi. Prezident kürsüsünü terk edip Türkmenistan'ın Milli Gengeşinin Yokorku Palatası'nın Halk Masavatı'nın başlığı vezifesine kalan kurbanını Berdi Muhammedov velayetlere sapar ediyar, dayhanları bilen duşuşyar, hakimleri bilen masavat geçiriyar, yurdun dolandırışı çak ödgörtmelerinin başını çekiyar, ol yurdun daşarı siyasatını hem iyisicen rol oynayar, daşarı yurtları sapar edip devlet yol başları bilen duşuşyar, halkarı samitlerde Türkmenistan'ı vekilçilik ediyar. Yatlasak Nuyavr'ın başını önkü Türkmen Prezident Rusya sapar edip Rusya'nın Konfederasiya Kengeşiniň ýygnagyna çykyş etdi. Prezident Vladimir Putin bilen duşuşdy. Ýa-ni ýakynda bolsa Gurbanly Berdimuhammedow goňşy Özbegistana safar edip Türkiýe döwletler döwlet Samarkandda geçirilen yığınağına gatnaşdy. Şol bir wagtda öňkü prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň prezident oğlu Ferdar Berdimuhammedow hökümet mejlislerini geçirýär, möhüm kararlary gol çekýär, açylyş dawralaryna gatnaşýar, welaýetlere sapar edýär, daşary ýurtlara döwlet saparlaryny amala aşyryar, halkary regional sammitlerde Türkmenistany wekilçilik edýär. Öňlerdiňe prezidentleriň geçirýän yığınaklary, amala aşyryan yerli we daşary yurt saparlary ýa-da Nähil gişriýanlykly durarda habar bermek bilen borçlondurlan döwlet media giňişligi inne hem gurbanly berdi Muhammedowun hem-de Ferdar Berdimuhammedowun alpyan ýüld bexwedi ýeşir durarda habar bermeli bolýar. Şol bir wagtda döwlet meddpublyt hem Ferdar Berdimuhammedowun hem-de gurbanly berdi Muhammedowun daşary ýurt liderlerini iýerýän gutlugy ýa-da giňňän çykhatlaryny çap etmekni bolýar. Türkmen effanyň fiýasy giňişligine soňky sekilany dowamyny megerem iki lider fenomeni dolu kemale geldi. Asiyetini Türkmen halkının dämp desturlarından bu siyaset medeniyetinden çen tutulsa, Türkmenlörün arasına iki başlılık onlanmayar. Meselem iki goçun kellesi bir gazana gaynamaz, ya da iki gılıç bir gıyna sığmaz yalı halk nakılları Türkmenin siyaset medeniyetine iki başlılığın onlanmayanlığına ışaret ediyen alamatlar olup duruyar. Yine şol bir vaatda patriarkal Türkmen cemiyetini atanın oruna ayratiyin olup ata kurbanlı Berdi Muhammedov filan oğul Serdar Berdi Muhammedov'un siyaset sahnasına kuru oğlunu patriarkal noktoy Ugulberdi Muhammedov eýilýär, ýanyňy ýokury döwlet polisiýetine garamazdan atasy Qurbanly Berdi Muhammedow bilen deňeşdirilende halkyň gözünde öz ornuny çaklamak mümkin. Bu bolsa ýurdun fiasatyny ýeşüdünä iki wajyplylygyny ýokdugyny iňşarat edýän ýaly bolup görünýär. Migirim, hut şonuň üçin döwlet mediýasy we kök taryhçylar şol zatny tanymaly ýa-da şu şahsyýetler bu serdar Berdi Arkadağlı Serdar, Kurbanlı Berdi Muhammedov bolsa Gahrman arkadağa atlandyrýarlar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Adresi Bruce Brüs Panier 15-nji noýabrda Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň iki başlygynyň ýokdugyny işaret edýän alamatlar barada gurrun berdi we Ata Berdi Muhammedowyň Türkmenistanyň hususan tasarruf siyasatyny şekillendirmekdäki rolyny ünsüp çekdi. Meniň pikirimçe öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow häzirki wagtda ýerini tikdi bolsa Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy arhitektori bolup durýar. Gurwan Guly we onuň ýakyn töweregi Megerem Henizde serdara ýol urkyz ýerler, Yöne gen yeri Ferdar prezident we dip üçin has töhnärli bolajyk ýaly. Ol da sary ýurtdarda ýaşady, Russiýada ýurdun ýokur bilim aldy. Ol asyl käri diş lukmany bolan kaqyty bilen deňizdirlendi, halkara jemgyýetçiliginiň has köp täsirinde boldy. Yöne elbetde onun kaqytynda 2006-njy ýylyň ahirlerinden bäri ýurda ýol wasylyk etmek tejribesi bar. Olar belki de Ferdar bu zatlary hiňiz gatyr öz wasylyk taýar däl ýaly Gali verse de Gurbanu Uly Berdi Muhammedow aýetdi diýer wagty megerem Türkmenistanyň täsirlerini durmuşa geçirmekde möhüm täsiri eýe bolar. Lider bolmaklyk wagt talap edýär. Entek Gurbanu Uly Berdi Muhammedowyň özüniň hem lider bolmagyň täsirlerini dogry düşünmendigi jedelli. Gurbanu Deyip Merkez Aziya boyunca siyin Ата Ata Мухаммедов феврал fevral ayna halk masagatının nuvabattan da sor meclisinne sevdilen sözünne devlet dolandırmakta yaşları yol bermegi makul hasabda yan onaydı prezident vizipesinden çekilmek niyetini məlim edipdi. Bunun iyidiyani yurtta 12. martta xoğul xarı prezident saylavları geçirildi və oğul Berdi 73 götörüm tüvrevi ses filen Türkmenistanın tədə prezidenti ıqlan edildi. Qurvanlı Berdi Muhammedov prezident kürsüsünü eyy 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 Ýyly ýyna çap etdirýän kitaplary, aýdym aýtmagy, DJ-lik etmegi, sport masinlarını erk etmegi ve çapık tuvarlıgı bilen tanaldi. Ol Walter vaatır gitaran elin alıp ağıtıkları bilen aydım aydırdı. Saat çalardı. Yöne sonkı birden onun saçı çalarıp başladı. Ol il yöngüne çal taşlı ve aynekli dana yaşlı hükmüne çıkıp başladı. Merkez Azia Fiyinçisi Serdar Berdi Muhammedov'un kakası bilen denleştirilini, şeyle güymencelörnü nukdoy nazarınan qarasöy köpçülükden üzgünerek dün aydiyar. As we know, is not a real social guy. I mean, totally the opposite of father, who really... ken bir iyle qatışkan yigitdel, ol duyuzundan qaqasının tersi, onun qaqasi özünün prezidentik vizipesine geçin ilkinci yıllarında, Sultan ilkinci 10 yılın dovamında televizora çıkmak isleyerdi. ol köpçülük çərlərini qatna siyardı, at çapsıqları qatna siyardı, avtomobil yarışlarına və suma mingdəslərə Serdar si yönü olur yali dəl, ol köpçülüğü qatışmaqda onaysızlıq duyan yalı olub görünyər. Mening pikirimçə qurvan ulu aradın geçən sunçı yıla qaramızdan heniz oğlunu tayarlayar. Onun oğlu haqiqatdan da vizipi batlansıqlarını ürən çalt kesti. dip panir aýtdy. Türkmenistanyň 2020-nji ýylda konstitusiýa üýtgetmeler kabul edilip, ýurdun parlament iki palatal ulgamyna geçirildi. Muning ýaly öňki prezident Gurbanly Berdi Muhammedow hökümet we döwlet ýolbaşçylygy bilen bir hatarda kanun düzýän ulgama, parlamentiň ýokary palatasynyň halk maýsawatynyň başlyklığına saýlanýy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä prezident meselem Sağlık yağdaylar sebeple öz vizifesini yerine yitirip bilmese, prezidentin ıqtiyarlıkları halk masalatının başlığına geçiyar. Hedir ki, vatda halk masalatının kurbanını Berdi Muhammedov yol başlığı ediyar. Paniyer prezident vizifesinin atadan oğlu geçirilmeginden sonra hem ata Berdi Muhammedov'un yurdun siyasatına iyisiyen rol oynamağını garaşan onu gurrun verdi. Berdi Muhammedov would Men yurdu ägirt ulu tähirinin dovam it

ul qarra adam ýaly görnüp başlady. Qarra adam ýaly herkede dip Di pan yaraýtdy. We şol täbäpden rejimiň durnuklulygyny saklap galmak üçin Türkmenistanyň häkimet çarşygynyň amala aşyrylanyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň habar berýän Türkmenistanyň döwlet ýol başçysy Ataberdi Muhammedowdan ogul Berdi Muhammedowa geçirilse-de geçirilmese-de halkyň Durmuş derejesi gowlaşmady.